Assalamu alaykum mehriban tomaşaçy. Gürleşeliğinin uzak garaşylan 11-nji sany tiz günlerde bizim älen video YouTube kanalymyzda yerleşdirilir. Elbette gepleşigimiziň täze 11-nji sany sizin garaşlaryňyza deger diýip biz pikir edýär. Sebäbi biz gepleşigimiziň şu täze sanyna taşogul topragymyzyň zehyny ogly, söýüp dinlenen bir näçe aýdymlaryň awtory, öz aýdymlaryny bütün Türkmen halkyna dinletmek başaran Aman DJ bilen biz söhbetdeş bolýarys. Mehriban adamlar. Asmandaki yıldızlarım şahittir sevgine Cemile, yüreğimin tay olursun sen canım Cemile, qaraşırın men ömür vakti sana söydün sen canım Kime qaraşarım men yarım Söyle almaklarım Gecelik yıldızları Söylenimi aydyarım Onu näme kimi şekiller ýaly biziň gepleşigimiziň mihmaryna, ýagny Aman DJ-ye öz suwallaryňyz bar bolsa, älen video YouTube kanalymyzda yerleşdiriljek. Şu videonyň aşagyna öz suwallaryňyzy ýazyň we biz olara ýeken Aman DJ-den jogap almaga çalışarys. Onu näme tiz günlerde Gürleşeliğiniň 11-nji sanyna görüşýänçäk. Hoş wagtyňyz. Hey, dinle mehri son sözüm aydayım Näzingin men çekerin çekmez hiç kim Düşün mehrim Oyun durdum bir fırsat